Aşgabatda we onuň töwereginde 18-nji maýda uly buz bölekleri ýagdaý. Ahal we Mar welaýatynyň çäklerinde bolsa buz garşykly güýçli ýagyş ýagdaý. Bu tebii hadisalar awtologlara, agaçlara we hususan da ekin meýdanlaryna we gök bakça ekinlerine güýçli ziýan ýetirdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 19-njy maýda Aşgabatdan, Ahaldan we Mardan maglumat berdiler. Paýtagtda we onuň töwereginde taryhda görülmedik ululukda her biri tas towuk ýumurtgasynyň ululugyna deň bolan uly buz bölekleri ýagdy. Awadan ýaşaýyş toplumundan parahat 7 çenli aralykda tas ähli ýerde ýagany buz bölekleri 5 minutdan 15 minuta çenli dowam etdi. Onuň iz ýanynda 1,5 sagatlap diýnusyz ýagyş ýagdy. Dip Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Tebii hadisada agaçlaryň köpüsiniň ýapraklary, gülleri, miweleri elde kaklanýaly ýere gaçdy. Şeýle-de ulaglar ziýan çekdi. Köp ulogyň öň we arka taraplaryndaky aýnalar çataçyp döwüldi. Ulaglaryň diňe aýnalary däl, kaskalaryna çenli gaýtadan bejermeli boýamaly. Ulag eýeleriniň ählisi ýeten ziýany öz hasaplaryna bejertmeli bolýarlar diýip Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Paýtagtlaryň ençemesi uly buz bölekleriniň ýagmagyna garaşylýandygy barada ýurdun metbuat serişdelerinde habar berilmändigini aýdyp ýurt häkimetlerine nägilelik bildirdi. Adamlar öňünden habarly edilen bolsa şol güni ulaglaryny sürmekden saklanyp, olary üstü ýapyk ýerlerde goýmaga çalışardylar we uly maddi ziýan çekmegiň öňüni alardylar ýa-da ziýanynyň möçberini azaldardylar. Dip Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Döwlet telewiziýasynyň Watan habarlary gepleşiginiň 17-nji maýda efire berilen sanynda ýurdun dürli sebitlerinde ýagşyň ýagyp şemalyň öwüsmegine garaşylýandygy bellense-de adatdan daşary howa hadisasy barada hiç zat aýdylmady. Şeýle-de gepleşiginiň 18-nji maýda efire berilen sanynda hem uly buz bölekleriniň ýa-da güýçli ýagşyň ýagandygy barada hiç şili gurrun gozulmady. Ahalda, Marda we Daşowuzda 4 gün, ýagny 15-nji maýdan bäri dowam eden tozonly ýelden soň 18-nji maýda güýçli ýagyş ýagdy. Yerli daýhanlaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, tebii hadisalar gökbakça ekinleriniň we miweli baglaryň takminan 90 göterümine ziýan ýetirdi. Türkmen häkimetleri we mediasy ýurtda bolýan adatdan daşary howa hadisalary we onuň ýetirmegi mümkin ýa-da ýetiren täsirleri barada ilata ne öňünden ne de iz ýanyndan maglumat berýärler.